Hümeze süresi Hümeze süresi Mekgede inen sürelerden bolup, ol dokuz aýatdan ybaratdyr. Süräniň ady ilkinji aýatda agzalýan gybat edýän, ýaňsylaýan manysynda bolan hümeze sözünden alnandyr. Bu sürede ynsanlary ýazgarmagyň, aýyplamagyň erbetdigi, beýle iş edýänler üçin taýýarlanan dowzah odunyň aýylgançdygy beýan edilýär. Rahman we Rahym bolan Allanyň ady bilen. Ynsanlaryň yzyndan gep-gybat edýänleriň, aýyplaýanlaryň, olary köpçülikde göz-gaş kakyp ýaňsylap, peseldýänleriň kyýamat güni waý hallaryna. Ol özüniň ýygnan mal-mülküni sanar durar. Ol ýygnan bu mal-mülki özüni ebedi ýaşadar öýder. Ýok, beýle däl. Ol hökmän Hütema oklanar. Sen Hütemanyň nämedigini näbiljek? Ol Allanyň tutaşdyran odudyr. Ol ot ýürekleri çenli ýetip, ony ýakar. Bu ot olaryň, gybatkeşleriň üstüne örtülendir. Özleri hem bu oduň içinde uzyn sütünlere daňlandyr.